Qadarlı adalarımız eneden yetip edenden semenağın bişirsinin doğru reseptini sizinle paylaşan. Semenağımızın öse turunu 4 gün oldu. 4 günden sonra şular yalçık olup östü. Ondan sonra kesiyas da yankı izmil çitilde ya da mişrop kodu. Ona dedi dövüyas ya da maydalayastı. Ben izmil çitilde edemde su salıp ettim. Ondan sonra su salıp yankıyla süydün alyasın. İkinci tapqıra misropdan geçirip yeni ikinci tapqıra yine süydün alyas. Ene şeytip marla alyastı. Marladan sırqıp çıkaryas. O dedenlerinde köprek alyalar suwuny 3 tapqıra alyalar, 4 tapqıra alyalar. Biz 2 tapqıra aldık. Sebebi öýde gazanda, kiçirak gazanda edenimiz üçün şo süydüni alıp, yanqı süydüni unu elep, un salıp, un bilen birlikde qaryp pişirip başlayan. Pişirmek onundan yanqı semenağının yağına pişirip alýanda öýlere paylayan. Semenağın nähil dörenligi barada rivayetlerken bir rivayetlere göre Äşe Fatmaryň aştaýlarynda döredilipdir diýilýär. Birinde bolsa bir ayal kösönüp aç galanda ösen buğdaylardan zat pişiripdir aç çağlarını doyurmak üçin diye. Araz bilýäniňiz bolsa özüňiz kommentariýada paýlaşyň. Bize Äşe Fatmaryň nahar diýip bilýäs muny. Owa un bilen süýdümizi garyp, yanqy ýağymyzyň üstüne goýup, renk alýança gaýnadýasdy, ikinji suwuny salýaşdyp. Ondan soň aşagyna ýapyşdyrman, diňe garyp durmaly. 5-6 sagatlap garyp oturmazdan soň men aşagyny pesetdim-de, pesetçi bolupdy da ýene 5 sagat 6 saat gaýnatdym. Soň ýerden içen üstüne ýapyp goýduk. Serediň nähil şekil boldy, storiesde dogly goýandyr. Taýarlamak isleýäňiz hökmen taýarlap görün. Göwnüňize yaranmasa hökmen goldama ýatdan çykarmaň. Her ýyl semenäni bişirmek, paýlamak sogap hataplanýar. Bize de noş bolsun. Sag bolun, siz üns berip seredeniňiz üçin.